Bu şu neme bar ya. Bu, bu neme? Ýap. Bu haçanda sil gelýär, şonda neme etýär şu. Şondan gelýär suw. Bu ýerde sil gelse erbet gelýär, o da ony aldyryp. Mesela 6 aý bundan öň erbet ýagyş ýagdy. Onda bu şu ýaplar dolup, daşyna akyp, tutuş obany suw aldy. Bärine däl-de, başga ýerlerini. Pes ýerler kän-de. Bu taýda köp ýerini suw aldy. Ýokardan beýik däne hepsi suw üýşüp gelýär-de. Üýşüp-üýşüp köp bolýar, ondan soň bu ýap dolýar, sygmaýar. Daşyna akýar. Bizde weýran bolýar. Bärde gowy indi Allaha şükür. Kän bir ýagyş sil alyp baranok. Belli bir toçkalar bar bärde şu her her ýyl suw alýar diýen ýaly. Her belli bir wagtda suw alýar. Bärde gowy indi.